Hazreti Resul-i Ekrem aýdypdyr, Eý Muaz! Her ýerde, her ýurtda bolsaň, Hudaýyň halaly we haramyny raýat et. Haramyndan gaçýan molla gez diýipdir. We her ýerlerde inde kulli hajar we şejer her bir bagly, dagly musafiratda, istgalarda, maşyn gözleşilýän ýerlerde, salon intizarlarda, her ýerlerde bolsun, barýarkaň jeňňeliň içinde, baglyk ýerde, çarwa ýurtlarda, şäher ýurtlarda, köçelerde, Her ýerlerde bir teberrik bir zikr et-de gal diýipdir. Diliň menen, ýüregiň menen, lataifler bilen ki, hulasy Allahny zikr et. Her bag, dag, ýagny her ýerlerde dursaň, düşseň, minseň, Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber, Estagfirullah, Allahümme salli ala Muhammed, Ýa kalbyň menen zikretmek, Allah, Allah aýtmak. Kala radiyallahu anh, zidini ýa Rasulallah. Ýa Rasulallah, ýene-de zat tabşyrsaň. Pygamberimiz aleyhisselam aýdypdyr, Etbi'i seyyi'ete el hasenete. Ýalňyşyp günä etseň, basym yzyndan bir sogap iş et diýipdir. Ýalňyşyp günä iş etseň, basym yzyndan bir sogap iş et, temhuha, şo günäni ýuwar diýipdir. Resulullah aleyhisselam mürebbiliň, muallimliň reisi-da, alym, ulama, ewliýalaň, belki enbiýalaň, pygamberliň täji-da, irşad etýär adamlary. Ýol öwredýär, din ýoluny, Allaň ýoluny. Es-sirra bis-sirri, Eý, Muaz! Ogryn günä etseň, ogrynny toba et diýipdir. Wal-alaniýete bil-alaniýet. Bir wagt açyk günä etseň, hemme kişi eşitse, bir iş et, halk diýsin, e, palany toba etipdir diýsin. Palany sofy bolupdyr diýse diýsinler. Belki diýsinler, diýse diýsinler de, diýsinler. Resulullah emr etipdir. Palany günäni äp beripdir diýdir. Palany açyk bir zat bolsa, tobaň da açyk bolsun. Muaz ibn Jebel Ýa Resulallah, ýene maňa zat tabşyr diýipdir. Eý Muaz! Adamlaň içinde hoşahlak bolly gez, gylygyň gowy bolsun diýipdir. Eý, Muaz! Hoşahlak bol, gylygyň gowy bolsun diýipdir. Maryz sora, insaf et. Gyssanyp duran adamlaň derdine deg. Öňden çykana gowjetde kök gelse, ruburu gelse salam beramaga çem bolsa Esselamu aleýkum diý. Öňden çykana salam ber diýdigi, hemme öňden aýlanyp duran bazarlarda, hyýabanlarda hemme geçip barýardy-da, öňe ruburu kök gelip salam berama çem gelýär, Esselamu aleýkum, tanymasaň-da. Musulman adama fohş etmesizlik, sögmesizlik, agzyna gelse gelişse gelişse aýtmasyzlyk, hemmesi hoş ahlaklyk şul. Fakyr, garyp adamlar bilen oturyşmak, fakyr adamlar bilen gatnaşmak, öýüňe çagyrmak, öýüne barmak, insafly bolmak. Muaz ibn Jebelge tabşyrdy. Eý, Muaz diýipdir Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam. Inneke seteti kawmen ehle kitabin. Eý jemaatlar, Muaz ibn Jebeli Pygamberimiz beter gowy görýänmişdika. Mesjidiniň öňünde Muaz diýipdir, bar ulagyň getir diýipdir, ýa düýe ýa at. Zahyran düýe bolmaly. Pygamberimiz mesjidiniň öňünde, Eý, Muaz, 28 ýaşynda ýaş oglan, bar ulagyňy getir diýipdir. Muazy ulagyna mindiripdir. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam özi gapdalyndan ýörüp, Muaz ibn Jebeli ýola salmaga, Eý jemaat, Medine-i Münewweräň daşyny alyp barýardy. Eý Muaz, sen barjak ýeriňde. Ýehudiler, mesihiler-de bardyr diýipdir. Şolaryň arasyna baraňda Fed'uhum ila en yeşhedû en la ilahe illallah we enne Muhammeden sallallahu aleyhi we sellem abduhu we resuluh. Eý Muaz, şolaryň arasyna baraňda şolara köp geleňde şolary imana çagyr diýipdir. La ilahe illallah Muhammed Resulullah diýsinler. Şony aýtsala, onda bäş wagt namazy şolara düşündir diýipdir. Fe inhum ata'u leke bizalik. Fe akhbirhum enne Allah Teala kad farada aleyhim sadakatan. Bäş wagt namazy boýun alsalar, oham aýt, Allah siziň malyňyza wäjibat buýurdy, mally adamlardan alyp garyplara bermelidir diýipdir. Muňa-da bolýa diýseler, Eý, Muaz, mallarynyň içinde gowularyny saýlap-saýlap alama diýipdir. Ne gowusyny al, ne pesini al, aramygyny al diýipdir. Wettaki da'wetel mazlum fe innehu leýse beýnehu we beýnallahi ta'ala hijab. Eý, Muaz! Bir adama zulm edip, şoň betdogasyna galama diýipdir. Bir adama zulm edip, şoň betdogasyna galama diýipdir. Şon bir adama zulm edilse, ezýet berilse, hakyny ada edilmese, O tarapda betdoga etse, Hudaý bilen şoň arasynda hiç bir hijap perde ýokdur, hökmän dogasy kabul bolar, ýykylarsyň diýipdir. Eý jemaatlar! Muaz ibn Jebeli tabşyrypdy. Näme Muaz ibn Jebel adama zulm etjekmi diýmeliler. Hak Resulullah irşad edipdi adamlar. Bir adama zulm edip, bir adama ezýet berip, bir adamyň hakyny iýip, betdogasyna galama diýipdir. Muaz ibn Jebeli ýola salypdy. Tä Medine-i Münewweräň daşyna ýetipdir. Hazreti Resul Ekrem aleyhisselam ahyrky mübärek iki sözi galdy. Muaz ibn Jebel bilen ahyryn oturyşyk We şu dünýede ahyryn didarlary boldy-da. Haraja ma'ahu Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem ýusih we Muaz rakib. We Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem ýemşi tahta rahilatihi. Muaz ibn Jebel diýeli barýa, Ýüregi ýanyp barýa Resulullahdan aýrylyşmaly we Pygamberimiz-de gapdalyndan pyýada, mübärek iki aýagy bilen ýörüp barýa, Muaz ibn Jebelden häzir-de aýrylyşyp ýola salanak, tä Medineden çykdylar. Pygamberimiz aleýhissalam hemme tabşyrgylaryny tamam etdi. Oňam aýtdy, Ýa Muaz! Inneke asa alla talkani ba'de ami hada. Ve lealleke en temurre bi mescidi hada ew kabri. Eý Muaz! Sen indiki ýyl gelseň, meni görmeseň gerek diýipdir. Eý Muaz! Indiki geleňde meň mesjidimiň deňesinden geçersiň we meň gabrymyň deňesinden geçersiň diýipdir. Febeka Muaz jeşan li firaki Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Muaz ibn Jebel gygyryp aglamaga durupdyr. Ahyryn Resulullah aleyhissalatu vesselamy görýänligi we hoşlaşyp din üçin, musulmançylyk üçin Öz ýurdy däl, Resulullah aleýhissalamdan hoşlaşyp barýar we Resulullah aleýhissalatu wessalam açyk aýdypdyr-da, Eý, Muaz! Indiki ýyl geleňde meni görmeseň gerek diýipdir. Eý, Muaz! Indiki gezek Medinä geleňde meň mesjidimiň we mübärek gabrymyň deňesinden geçersiň diýipdir. Oňa Muaz aglamaga durupdyr. Pygamberimiz aleýhissalam aýdypdyr, Eý Muaz, aglama diýipdir. Ohm Resulullah aleyhissalatu vesselam Medine-i Münevverä gaşyn bakypdyr. Medine-i Münevvere şu tarapda bolýar. Mekke-i Mükerreme ştada bolsa, Medine-i Münevvere Mekke-i Mükerremeden gaýryrakda bolýar. Medine-i Münevverä gaşyn Resulullah aleyhissalam bakyp aýdypdyr: Eý Muaz, inne awlan nasi bi el-muttakuna men kanu we haýsu kanu. Eý Muaz, meň ýanymdan gitdiň diýip narahat bolup ýörme. Kyýamat gününde maňa iň ýakyn adamlar Hudaýy bolup geçen adamlardyr, her kim bolsun, her ýerde bolsun. Hatmen Medinede ýaşamak şert däl diýipdir. Näme diýdi? Medine-i Münewwerä bakyp aýdypdyr, Eý Muaz, inne awlan nasi bi al-muttakuna men kanu we haýsu kanu. Eý Muaz, menden daşallyňmyka diýme diýipdir. Maňa ýakyn adam, Hudaýy imanly adamlar, haramyň yzynda gezmeýän adamlar, Allaň zikrinde ýaşaýan adamlar, her kim bolsun, her jire bolsun, her ýerde bolsun. Gelşigi möhüm däl, öýlenen öýlenmedigi möhüm däl. Ogluň uşagy bar ýoklugy möhüm däl. Uly kiçiligi möhüm däl. Arap, ajam, türkmen, farslygy möhüm däl. Her dil we her ýerde bolsun, Hudaýy bolup, Allaha we Resulullah mähebbeti bolupda, haramyň yzynda gezmese, şol adamlar maňa ýakyn adamdyr. Allah ýaryň wesselam diýip Hezreti Muaz ibn Jebeli Ýemene gaşyn ýollapdyr. Allah Taala ýaşaýşyňyzy iman baýlygyndan doly etsin.